Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 10-njy awgusty hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gödel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Gazakstanyň we Türkmenistanyň terkedindäki Temirbaba terket geçirgesinde Türkmen raýatynyň $30,000 çemmesi pul bilen tutulandygy aýdylýar. 1983-nji ýylda doglan ady ýylyp görkezden Gazakstanyň Türkmenistana barýan Türkmen raýaty gümrük geçirgesinde özüne jarnamada görkezden haridyň ýokdugyny aýdyp ýaşyl ýodany taýlap alypdy. Türkmenistanda okuwçyny mektebe taýýarlamak maşgaly üçin näçe durýar? Tekde ruçka gerek, ayakkabı, karaca kövüş gerek, ak fartok gerek, ak zabantik gerek, tahya gerek. Döwlet derejesinde at kulturyny döreden Türkmenistan näme üçin atçylyk sportunda olimpiadalara gatnaşmaýar? Mesele atlarda ol durşy bilen ingliz bilen garşdyryp bara bir topar ýarnyň iş çetlerini şoňar atlary ýasadylar. Seleksioner işlenär, tohumçylyk işi işlenär. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerik. Programmamyzyň esasy bölегine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Owganistanyň howpsuzlyk güýçleri Helmand vilayatynyň birnäçe ýylyň dowamında söwüşçileriň eline geçmegi bilen bagly howatyrlanmalar sebäpli Talibana garşy söwüşlerini güýçlendirip 10-njy awgustda Laşkargah şäherinde ýerleşdiler. Helmand vilayatynyň regional geňeşiniň başlygy Karim Atalyň 10-njy awgustda aýtmana görä, Taliban hereketiniň söwüşçileri Laşkargah şäheriniň daşyny tas doly gawapdyr we howpsuzlyk güýçleri şäheriň daşyndaky barlyk geçiş nokatlardan ýyda çekilip olaryň öz ýerleşýän ýerlerini ütkedipdir. Şeýlede Atal 10-njy awgustda şähere täze güýçleriň baranlygyny habar berdi. Şäheriň Nad-i Ali etrawynda hem güýçli söwüşleriň barýanlygy aýdylýar. Meşhur Rus-Amerikan heýkeltaraş Ernst Neizvestny 91 ýaşynda New Yorkda aradan çykdy. Media maglumatlarynyň onuň ýakynlaryna salgylanyp habar bermegine görä Neizvestny 9-njy awgustda keselhanada dünýäden ötüpdir. 1962-nji ýylda Sowet lideri Nikita Khrushchev Ernst Neizvestnyň eterlerini berktan edilipdi. Muňa garamazdan Khrushchewň garyndaşlary Neizvestnyden Khrushchewa Moskwanyň Novodeviçi gonumçylygynda ýadygarlyk döretmegi sorapdylar. Neizvestnyň eterlerini dünýäniň dürli kunjaklarynda görmek mümkin. Neizvestny 1975-nji ýylda Aşgabatda Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetining arxiwiniň binasynda barelýef döredipdi. Olimpik çempiony adyna dalaş eden tennisçi Serena Williams Ukrainaly Yelena Svitolina utulup Rio de Janeiro'daky Olimpiya oýunlaryndan çykdy. 9-njy awgustda kwalifikasiýon ýaraşyň çäginde geçirilen bu bäsleşligiň netijesi Williamsyň 5-nji Olimpik altyn medalyna eýe bolmagyna pätgel berdi. 21 ýaşly Svitolina ýarym finaldaky ornda Wimbledon çempionatynyň 2 gezek ýeňijisi Petra Kvitova bilen duşuşar. Tbilisiň Suudi Gürjistanyň raýatyny İslam döwleti topornyň söwüşçileri bilen bilelikde Siriýada söwüşmegi bilen baglykda 10 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Tbilisiň şäher sudy 9-njy awgustda David Borcheshvilini terrorçy guramanyň agzasy bolmakda we terrorçy guramanyň hereketlerine gatnaşmakda günäli tapdy. Asly Gürjistanyň Pankisi jürgesinden Borcheshvili noýabr aýynda Türkiýede tutsak edilip Gürjistana deportasiýa edilipdi. Gürjistanyň häkimetleri 100 goly Gürjistan Lining Siriýada we Irakda İslam döwleti toporuna goşulandygyny habar berýärler. Türkiýanyň howpsuzlyk resmiýetleri ýurdun günorta günde bolan partlamada 3 türk eskeriniň wepat bolandygyny we 10-synyň yaralananlygyny aýtdylar. Türkiýanyň Demirgazyk Irak bilen serkediniň goýunda 10-njy awgustda bolan partlama Sirnak vilayatynyň Uludere etrawynda emele geldi. Howpsuzlyk resmiýetleri elde ýasalan bombanyň ýoluň gurasynda goýulyp, harby ulagyň duşundan geçen wagtynda onuň partlanlygyny habar berdiler. Şeýlede bu hüjümi gadagan edilen Kürdistanyň işçi partiýasynyň PKK-nyň söwüşçileriniň amala aşyranlygyny aýtdylar. Türkiýe we Birleşen Ştatlar PKK-ny terrorçy diýip yglan edýärler. Türkiýanyň günorta gündäki 2015-nji ýylda PKK ok atyşygy betletmekden ýüz öwrenden soň 20 ýylyň dowamyndaky iň güýçli zorluklary başdan geçirýär.
10 Awgustda Bagdadyň Yarmouk keselhanasynda gije bolan ýanggynyň ýa-ni enatalar ýitirim bolan çağalaryny gözleýärler. Keselhananyň çağa dogurlayan böleginde bolan ýangyn zerarly adyndan 11 bäbek helak boldy. Iran Saglyk Ministrliginiň medeniýet wekili Ahmet Al-Roudani derňewiň ýanggynyň döremegine elektrik sistemasyndaky näsazlyklaryň sebäp bolandygyny anyklandygyny aýtdy. Bagdadyň resmiýetleri başda keselhananyň daşyny gawadylar, emma soň habarçylaryň oýra barmagyna ruhsat berdiler. 30 ýaşly Hüseyin Omar betbaxçylykly hadisede geçen hepde dünýä inen 2 gyz bäbeklerini ýitirenligini görüň berdi. Bagdadyň gararsyz Mada Press agentligi ýangyn dörände 29 sany aýal maşgalanyň we şeýle-de 7 sany çağanyň keselhanadan çykarylandygyny habar berdi. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gazagstanyň we Türkmenistanyň özara terhidindäki Temirbaba terhid geçilgesinde gümrükçüleriň Türkmen raýatynyň goşundan 30 000 çemeti $, tapanlygyny Gazak mediasy habar berdi. 33 ýaşly raýatyň ýanynda tapylan bu pul gümrük jarnamasynda görkezilmändir. Bu maglumatyň jekmejeklerini gärdeşim Ýoşan Anny Gurbandan dinläli. Gazagstanyň Temirbaba terhid geçilgesiniň gümrükçüleri 33 ýaşyndaky Türkmen raýatynyň goşundan jarnamada görkezilmedik 30 000 çemeti $, tapdylar. Kazinform habar agentliginiň Aktaw şäherinden berýän maglumatyna görä 1983-nji ýylda doglan Adi diýilip görkezlen Gazagstanyň Türkmenistana barýan Türkmen raýaty gümrük geçilgesinde özüne jarnamada görkezilmeli haridyň ýokdugyny aýdyp ýaşyl ýodany saýlap alypdyr. Emma gümrük işgärleriniň we terhid gullukçylarynyň geçiren barlygy Türkmen raýatynyň şahsy goşlarynyň arasynda gedilenen 30 000 golay $laryň üstüne açypdyr. Mangistau oblastynyň döwlet girdijileri bölüminiň guramaçylyk maliýe idarasynyň başlygy Maksat Akmuradowyň sözlerine görä Türkmenistan Respublikasynyň raýatynyň ýanyndan jarnamada görkezilmäge degişli 27 900 Amerikan $ları tapyldy. Ýewrasiýa ykdysady birleşiginiň gümrük kanunçylygyna laýyklykda terhetden geçilen halatynda ýolagçynyň 10 000 Amerikan $laryndan aňyrda bolan pul terişdesi ýazmaça görnüşdi. Ýolagçynyň gümrük jarnamasynda görkezilmeli. Şeýle-de bar bolan nagd pul terişdeleri barada maglumat berilmeli. Akmuradowyň tasdiklamagyna görä araçakdan pul terişdelerini geçirmek düzgünliğiniň bozulanlygy. Ýagny bellenlen meçhurdäk pul terişdesinden has kan pul jarnamada görkezmän geçirjek bolanlygy üçin Türkmenistanyň raýatynyň garşysynda administrativ proses başlanypdyr. Azatlyk radiosu mundan öňe Türkmenistanyň $, sewdasyna girilen çäklendirmeler, şonuň bilen birlikde daşary ýurtlardan banklaryň üstü bilen $, ýa euro almak düzgünlerine girilen üýtgeşmeler barada habar beripdi. Bu ýagdaýlar bolsa öz gezeginde Türkmenistanyň $laryň gara bazarnyň täzeden janlanmagyna we barha güýçlenmegine alyp geldi. Şonuň bilen ruwatda Türkmenistanyň häzir $laryň resmi kursu bilen gara bazar kursunyň arasynda azyndan 70% ara tapagut bar. Türkmenistanyň raýatynyň garşysyna terhetden bir kanun pul geçirmek finansygy sebäpli başlanan administrativ proses we Türkmen häkimetleriniň Türkmen raýatyna edýän kanunçylyk ýardymy barada Türkmenistanyň Gazagstanyň ilçihanasyndan maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady. Kärdeşim Ýoşan Anny Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Kipriň Demirgazyk böleginiň medeniýetinde soňky wagtlarda türkmen migrantlary barada köp maglumat çap edilip başlandy. Diňe soňky birnäçe ýylyň dowamynda ol ýerde birnäçe türkmen zähmet migrantynyň ogurlukda aýplanıp suwda çekilip soňrada wagtlaýynça tutsak edilenligi habar berildi. Bu ýagdaý barada has çekmejek maglumatlary Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhandan dinläli. Bilinçli alay Türkmenistan garaşsylygyna alandan soň Türkmen zähmet migrantlarynyň esasy ýykyn edýän ýurtlarynyň birine urildi. Türkiýedäki zähmet migrantlar barasynda Türk medeniýetinde öýgiderli maglumatlar çap edilýär. Ýöne inni Türkiýeden Kipriň Demirgazyk bölegine gidip işleýän Türkmenistanyň zähmet migrantlar barada hem medeniýetde çap edilýän maglumatlar köpelip başlady. Detay Kıbrıs internet habar portalynyň
dün çap eden maglumatynda Kipriň demirgazyk bölügündäki Magusa şäheriniň Palm Beach adly deňiz ýakasynda ogurluk etmekde aýplanan Türkmenistanyň raýaty Merdan Mehmanow bilen Bayram Halbaýewiň wagtlaýynça tutukluk möhlediniň gutormagyndan soň gaýtadan Magusa kadiýetinden olaryň işine garalýanyny ýazýar. Habarda aýdylyşyna görä ogurlukda aýplanýan türkmen migrantlaryň kadiýet işiniň tamamlanmagy üçin ýene bir aý tutuklukda saklanmagy arasynda karar gelinipdir. Olaryň işini deriňeýän kadiýet işgäri Mehmet Emin Doğan ogurlukda aýplanýan Merdan Mehmanow bilen Bayram Halbaýewiň 4-nji awgustda Palm Beach adly deňiz ýakasynda İbrahim Teke adly raýatyň gapçygyny ogurlap, oň içindäki 560 türk lirasy, ýagny 190 Amerikan dollar meçöründäki puly alanyny belläpdir. Deriňe işiniň tamamlananyny ýatladan Doğan 2012-nji ýyldan bäri Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyna vizasiz gaçkak ýagdaýda gezen türkmen raýaty Mehmanow bilen 2010-njy ýyldan bäri ol ýerde vizasiz ýaşaýan türkmen raýaty Halbaýewiň kadiýet işleriniň ahirki netijesi alınýança 3 ay içinde tutuklukda saklanmagyny talap edipdir. Magusa kadiýetiniň sülçüsü Hazal Hacymullah bolsa, ogurlukda aýplanýan türkmen raýatlar Merdan Mehmanow bilen Bayram Halbaýewiň kadiýet işleri dolu tamamlanýança bir ay geçmejek ýagdaýda tutukhanada saklanmagy arasynda karar kabul edipdir. Azatlyk radiosu tutuklukda saklanýan türkmen raýatlaryň ýagdaýlary arasynda Kipriň demirgazynyňky degişli resmilerden maglumat almagy synaşsa-da, olar resmileriň metbuada beýannama bermegi gadagan ýen kanun bar diýip jogap bermekden yüze vurdular. Azatlyk radiosu Kipriň türkleri degişli demirgazyk bölügündäki metbuatda çap edilýän türkmen zähmet migrantlar baradaky maglumatlar bilen baglanşykly köp ýyldan bäri ol ýerde işläp ýören bir türkmen raýaty bilen söhbetleşik geçirdi. Özüni Murat diýip tanadan türkmen migranty Kipriň demirgazynyna aýlyklar ýokary we Türkiýanyň üstünden gelmegem gaty aňsat bolan soň türkmen raýatlar bäri gaty köpükkin edýär. Soňky wagtlarda bärde türkmen migrantlar gaty köpelli. Olaryň aglaby köpçülgüm vizasyz ýagdaýda. Bärde soňky wagtlarda ýeňil eklenjiň uğruna bolan türkmen migrantlar köpelen soň kriminal işlerem köpelli. Onsoňam Kipriň demirgazyk bölügünde nire barsaň, haýsy tarapa seretseň, ýollaň uğruna we köpürleň aşagyna, ýagny isleýän ýerinde bir näçe türkmen migranty görseň bolýar diýip gürüň berdi. Ýatlap geçsek, Kıbrıs gazetesinin geçen ayın ahirine çap eden habarına Kipriň demirgazyk bölügündäki Girne şäheriniň bir supermarketinde kassir bolup işlän Akgül Azimowa adly türkmen bir raýatyň hojoýunyň arşikaýaty bilen tutsuk edilendigi ýazylypdyr. Habarda aýdylyşyna görä, polisler howpsuzlyk kameralarynyň video ýazgylaryny deriňemäge başlanmakaly türkmen raýat Azimowa bir ýylyň dowamynda kassadan 15.000 türk lirasy, ýagny 5.000 Amerikan dollar meçberine pul uğurlanýyny boyun alypdyr. Gaziýet Türkmen raýat Akgül Azimowanyň işine Girne kadiýetinde baş sülçü Banu Soyer tarapyndan garalandygyny, Girne polis müdürlüğiniň işgäri Mehmet Demirci oğlunyň bolsa deriňe bu işiniň dolu tamamlanmagy üçin aýplanýanyň 3 gün tutuklukda saklanmagyny isleýändigi we şeýlelikde ol türkmen migrantyň tutuk edilendigini ýazypdyr. Azatlyk radiosu Türkmen raýat Akgül Azimowanyň ykbaly bilen gyzyklanyp degişli resmilerden maglumat almagy synançdy. Adynyň agdalmagyny islemeýän bir organ işgäri Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolup Demirgazyk Kipr Türk Respublikasyna beýkanun işleýän we ýaşaýan türkmenlaryň aşy köpelmegi bilen biýdüzgünçilikleriniň artmaga başlandygyny öňe süripdir. Ol şol uratyň özünde ençe ýyllar näri çözülmän gelýän we ünsün düşürilýän migrant meseleleri sebäpli inni problemanyň jemgyýetiň düzgünine zarba urýan ýagdaýa ýetendigini tapdyr. Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolan şol organ işgäri onsoň türkmen resmiýetleri türk kardeşlerinden türkmen migrantlar barada metbuada maglumat berilmezligini haýyş edýänlikler barada gurrunlar bar. Biz bärde köp türkmen migrant bilen gurrundaş bolýar. Olaň hemmesi Türkmenistanda güzeran ýagdaýlarynyň diýsen yaramazlygyndan we resmiýetleriň raýatlara eýe çykmaýanlygynyň nägili. Hakykatlar gizlemek ýa-da olar kabul etmezlik türkmen migrantlarynyň problemalaryny çykgynsyz ýagdaýa getirýär. Bu ýagdaý Türkmenistan üçin halkara arenada awray däl ahyrin diýip metbuatyň üns merkezine öwürlen Türkmenistanyň migrantlaryň başdan geçirýän ýagdaýlary barada öz pikirini beýan edipdir.
Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçikanasynyň we Istanbuldaky konsullugynyň işgärleri bolsa, Azatlyk radiosyna interwiu bermekden ýüze görüp, telefonna Türkiýede we Kipriň demirgazyna hiç ýyly zähmet migrantynyň ýokdugyny, olaryň gezmäge gelen turist türkmen raýatydygyny, şoň üçin hem aýdylşy migrant problemasynyň ýokdugyny öňe sürýärler. Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhanyň maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň okuw jaýlarynda okuwçylaryň daş keşfine degişli berk düzgünler saklanyp gelýär. Ýokary orta bilim berýän okuw jaýlarynyň ählisinde okuwçylaryň geýiminde bir meňzeşlik gözeýilýär. Şol burakda enatalar çağalaryň mektep üçünçüliginiň maşgala büdjetine öz agramyny italýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistandaky habarçymyz Soltan Asilowanyň Mary welaýatynyň owa ýaşaýjysy Enegül daýda bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýär. Mektebe baranda ozal bilen egine gök ýaşyl köýnek gerek, üstünden kostum gerek, ondan sumka gerek, depter ruçka gerek, ayakkap, garaja köwüş gerek, ak fartuk gerek, ak zabantik gerek, tahya gerek. Şo zatlar hemmesini enatanyň öz jemlemeli. Ýa-ni tanak geçen zatlaryňyň bahasy enatany çyragy düşýän. Köýnek bilen kostumy bilalanyňda 2 metr, 2,5 metr gerek. Onuň bahalary 50 000 Köýne puldan 50 000 manat gerek. Çaga ulrak bolsa 3 metr, 3,5 metr gerek. Ondan kellesine tahya gerek. Onu 70-80 000 manatdan almaly. Ayagyna garaja kögüş gerek. Ol 125-130 000 almaly. Köýne puldan. Fartuk gerek, bantik gerek. Bir çağany birla egnes geydirmek üçin indi şu aýdan narhlaryňyzdan jemine çyrak pul gitdi şoňa. Umuman aýdanyňda 1,5 milyon da çykdaçyn gerek. Hemme zatlaryny, efsaplaryny, mektep zatlaryny, formalaryny teýýarlamak üçin 1,5 milyon da gerek. Indi şu portfelleriň, ýa-ni galam, ruçkalaryň, depterleriň bahalary, narhlary näçerak şu arada näme bilýäňiz? Depterleriň biriniň bahasy 1000 manat, ruçkanyň bahasy 1000 manat. Ondan portfeller 150 manattan. Ondan şo zatlary özüne ýeterli galjak bolsaň bir geden pulda. Öýde mektep okuwçysy 2-3 çağaly mektep okuwçysy bar maşgalalar barmy owa ýerlerinde. Kän? Owa ýerlerinde 2-3-5 çelli bar. Ondan şol 4-5 çağany mektebe taýinlamaly enatalara nähilek agram düşýär. Ay, Allah kan agram düşýär. Sebäbi olar hem ýitirmeli, hem geýdirmeli, hem mektebe taýýarlamaly. Şonuň üçin köp çyksaçy bolýar. Ol enatalaryň näme gullukçysy bar, ura kolhoza garaşlysy bar. Kolhoza garaşly bolan daha ýylda bir gezek dahot. Sen onsaň ýetmese onsaň berekden karzalaymasaň näme etmeli? Sen çağan kimse teseňe gelen o. Onsaň sen şonu ile meňdeşgetde bolsaň bir zat alasyn tapmaly da. Şu mektep formalary mektep tarapyndan hökman diýilýärmi? Hökman diýilýär. Sen mes endigan geýýärmal şu aýdylan zatlary. Ozal bilen mugallimler plan zat geýmelsiň, plan zat almalsyň diýip tapşyryk berýär çağalaryňa. Sen onsaň ony berilen tapşyrygy etmeseň çağaň nagyla. Barsa seniň bir tüzlük ol ýylyň geýen zatyny geýmeseň, eten zatyny etmeseň bolmaýar. Mektep formasy hökmany. Geýýärmeli. Hemmesine şonuň enata şonu özüp jinetmeli da, hiç ýerden kömek ýok enata. Onuň şu mektepden şulara nämeler berilýär? Diňe kitap, diňe okuw kitap, depterine özüň alyp bermeli, ruçkasyny özüň alyp bermeli. Başga kömek ýok. Ondan indi nalaboýa gitýän çağaçyklar bar da. Şonuň indi nahar berýärler welin şonuň puluny enata tölemeli. Näçe tölemeli? Hepde 15 000 manat şoň naharna tölemeli. Köne puldan. Şolar bir zat iýitseler mi bolmasa öýe aç gelýärler? Ýok, şondan kägüne gamburu ýytyk dek gelýärler. Käbir gün çorby ýytyk garok salynan diýerler. Ondan artyk tüzük zat iýen oklar.
Türkmenistan'daki habarçyma Sultan Atçylowanyň Mary welaýatynyň ýaşaýjysy Enegul Daýda bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçen Olimpiýa oýunlaryna Türkmenistandan 9 türgen goşuldy we olaryň ýaryndan gowragy eýem Türkmenistana dolandy. Şol birakda Türkmenistanda sportyň iň ileri tutulýan görnüşi atçylyk sungaty Rio oýunlaryna gatnaşmaýar. Ýoksa 1960-njy ýylda Rimde geçirilen Olimpiýa oýunlarynda SSR-iň bu urdaky ilkinji altyn medalyny Apsen datly ahal teke atynyň gazananlygy aýdylýar. Eýsem Türkmenistan garaşsyz ýurt bolandan soňky 25 ýylda türkmen atlarynyň halkara ýarışlaryna goşulyp baýrakly orunlary eýlemegine näme pätkil berýär? Azatlyk radiosy bu soragy Yanardağ atly halkara ekspertler merkeziniň prezidenti uzak aralyklara at çapýanlaryň Long Riders Guild atly birleşiginiň agdaty Angliýanyň Padşahlyk Geografiýa Jemgyýetiniň hakyky agdaty geldi Kärizowa berdi. Kerdeşim Ýowşana Nurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Atçınar hökmünü paylaşsam ilki bilen seleksionerin işi gerek. Sportda ahal tekat bolonu bilenem. Her uğur işlep bilmeýär. Käbir gallowrak bolýar. Käbir dızmajyrak, käbir sallamlyrak, salihatly, uzak pelläge diýen ýa-da bir öňünde bir päskelçilik bolsa ondan gorkman bök geçibilýän atlar. Şol uğurdan ilki bilen seleksionerler işlemeli. Türkmenistanda seleksionera däl, ýöne tohumçylyk işi alyp barlanaga. Tohumçylyk işi durşu bilen yalan maglumat. Onu bir topar ingilisler bilen garışdyryp sen ahal tekat çykararmyň inaňyryk. 8-10 ýaşly atlar var, eýem yüzlerçesini yetiştirip bolýardy. Absent ýalak. Absent diňe Rimde däl. Soňondan bir Awstraliýada da, ondan bir Ýaponiýada da, ol bolmana 3 adam Olimpiýa prizorlary bollar. 3-nji ýeri, 4-nji ýeri penteli diýip atymyz bardy. Hani näme üçin ol uğurda iş alyp barlanak? Kimden soraman o meseleni? Gella bağışla sözüňizi bölenin Olimpiýa oýunlary elbetde iň ýokary derejedäki ýarışlar diýelin. Ine maglumatlara görä 17-nji 19-njy ýylyny Gazagstanda geçirilen halkara ýarışda hem türkmen atçylyk sungaty bir öňe saýlanyp bilmänleri ýoksam, şo ýarışlara 50 çemesi çapyk suwaryň gatnaşanlygy aýdylýar. Eýsem bir ýerde düýp sebäp näme? Şo atlara tälim bermekdemi ýa-da bu taýda näme edilmeli siziň pikiriňiz? Birinji, ikinji diýip aýtylmaly bolsa düýp sebäp näme? Düýp sebäp seleksioner. Seleksiýa işini alyp barmaly. Biziň şo giden oglanlarymyz bar, ýa-ni oglan gyýlamady. Häzir baş şartlara minnersem şo taýda awry gadan bilýärler olar. Bizde ýigitlerken diýmek çapyk suwarlarda däli eýsem atlarda da mesele. Mesela atlarda ol durşu bilen ingilislen garışdyryp bara bir topar ýarmyň çetlerini şoňar atlary ýasadylar. Seleksioner işlenak, tohumçylyk işi işlenak, ýol başçylyk edýän özi öňüne düşýär. A harfyndan şehbine ýylda kitap çykaran bolup ýör. Emma ol atçylygyny ähli ýöretmeliligini bilen ol adam. Gellaganda siziň pikiriňizçe şo türkmen atlarynyň halkara derejesinde ýeňiş gazanmalygy Türkmenistanaky syýasy ýagdaýa ýa-da şahsiýet kulturyna bagly şeýle diýjek bolýarmy? Şahsiýet kulturyna da bagly, onuň hem atçylykda esasy mesele çapyk suwaram däl, şeýsem däl. At döretsin, şeýsem çykýar. At döretsin, çapyk suwaram çykýar. Ýöne ilki bilen aty döretmeli, seleksioner gerek. Göwroglyny okan, göwroglyň atyny ýasan kim? Jygalyber. Seleksioner gelip, olar şonu inkar edýärler. Kerdeşim Ýowşan Nurwanyň türkmen atçynaty geldi Kärizow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Goşmak 420 773 797 383. Gepliyer Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Helmand welaýatynda güýçli söwüşler barýar. Welaýat paýtagtynyň Taliban toparynyň söwüşçileriniň doly eline geçmek bilen bagly hopyň döremegi sebäpli bu ýerde soňky günlerde goşmaça hökümet güýçleriniň ornaşdyrylanlygy habar berilýär. Soňky ýagdaýlar barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradynyň maglumatlaryny dinläýäris. Helmand welaýatynda aldym berdimli söwüş barýar. Welaýatyň 14 etrabynyň
hemmesine dinýaly jeňçiler iýeçilik edýär. Helmand welaýatynyň paýtagty Leşkergä şäheriniň golaýynda hem awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär. Leşkergä şäheriniň 4-nji mahallesi jeňçileriň eline geçipdir. Helmand welaýatynyň synmagynyň ahmallygyny yerli geňeşiň deputatlary öňe sürýär. Welaýatyň Nawa atly etrabynyň polisiýasynyň başlygy Ahmet Şah Salamyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, etrabyň köp ýeri jeňçileriň kontrolyna geçipdir. Awgan güýçleriniň harby postlaryny jeňçiler basyp alypdyr. Ýagdaý dartgynlygyna galýar. Biziň eskerlerimize azyk iýmet we ok ýarag ýetişmeýär. Merkezi hökümetden kömek soradyk. Ýöne henizeçili ýardam bolmady diýip komandir nägelilik bildirdi. Helmand welaýatynda barýan seweşde awgan güýçlerine uly ziýan ýetipdir. Onlarça awgan harbysini jeňçiler zamun alypdyr. Ençeme harby azyk iýmet we harby enjamyň ýetmezçiligi sebäpli özüni jeňçilere tapşyrypdyr. Helmand welaýatynda gazaply uruşyň dowam edýändigini welaýat hakiminiň medpugat wekili Omar Duwak hem ma'lum etdi. Jeňçileriň welaýatyň merkezine de hüjuma başlandygyny Duwak bildirdi. Uruşda awgan güýçleriň çeken ýetkisi barada maglumat bermekden sözçi saklandy. Helmand welaýatynda uly mukdarda göknar önüminiň öndürilýändigini resmiler aýdýar. Bekanun neşe dolanşygynyň jeňçiler ummaty gazanç edýär. Awganystanyň içeri işler ministrliginiň neşelere garşy göreş boýunça adarasynyň başlygy Baz Muhammed Ahmediň aýdysyça Helmand welaýatynda barýan uruş neşe seweşidir. Helmand welaýatynda ýagdaýyň dartgynlaşmagynda halkara mafiýanyň roli bar. Bu welaýatda neşe önüminiň we bekanun neşe dolanşygynyň öňüni almak başartmady. Neşe biznesinden terrorçy toparlar peýdalanýar. Göknar önüminden bolýan girdeji ekstremist toparlary güýçlendirýär. Helmand welaýatynda neşe gaçakçylary bilen jeňçiler özara hyzmatdaşlyk edýär diýip Ahmedi bellidi. Jangha taşdid ýaf kişti tarýak Helmand welaýatynda bolýan uruş zerarly müňlerçe maşgala öz üý jaýyny terk etmäge mejbur boldy. 3000 golay maşgala Leşkergä şäherine gelip yerleşdi. Emma Leşkergä şäherine de jeňçileriň bu hem salýanyny yerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Şo sebäpden Leşkergäden hem halk gaçyp çykýar. Helmand welaýatynyň bozgullar boýunça adarasynyň başlygy Naqybulla Zamaryalyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda bir hepdäniň dowamında 3000 tuberegi maşgala öz üý jaýyndan bosup çykypdyr. Bozgullar kyn şertleri baştan geçirýär. Uruşdan gaçyp çykan 500 maşgala biraz kömek edip bildik. Galan 2500 maşgala hiç tarapdan ýardam bolmady. Olar başpenasy açyk asmanyň astynda ýaşaýar. Bozgullar üçin insanperwer guramalardan kömek soraýar diýip Zamaryal aýtdy. Şaýmerdan Ulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz azathabar.com websaytymyzda şeýlede Azatlyk radiosynyň Facebook, kontakty, sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna syýahat ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derwede.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon we elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil ýetýär. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.